Türkmenistana haritlaryň online sewdasyna hilegerlik hadiseleri rowajalýar. Kezzaplaryň hereketleri internet bazarlaryna bolan önemi silterleýär. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 25-nji ýanwarda Balkan welaýatynyň maglumat berdi. Hususan elektron injamlarynyň şaýsepleriniň we öý goşlarynyň online sewdasyny alyjylar kezzaplaryň toruna düşýär. İnternet bazarlarında Balkan welaýatynyň hemde Aşgabat şäheriniň salgylaryny ulanyp, dürli görnüşli haritlary hödürleýän. Ýöne pulny alandan soňra haritlary eýelerine gowşurman, ýitirim bolýan hilegärler köpeldi. Diýip Balkany ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Olar türkana adamlaryň sadalygyndan peýdalanýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Online sewdada mekirligiň toruna düşen bir Balkany ýaşaýjy aldyğı ýol bilen hödürlenýän haritlaryň bahasynyň bazar bahasyndan 2 seçemes arzan bolmagy bilen tapawutlanýanyny gurrun berýär. Beýleki bir Balkany ýaşaýjy Gızlarbat etrawyna bir galp salgy ulanyp internet bazaryna yerleşdirilen şaýseplerin sewdasyna 6 gramyna 500 manat sorulanyny gurrun berýär. Ol bu bahanyň bazar bahasyndan ençe messe arzan bolanyny aýdýar. Atyk radiosynyň habarçysy 10 töweregi türkmenmaşly ýaşaýjy bilen gurrundaş bolup olaryň başdan geçiren online tejribelerini öwrenýär. Şaýatlaryň sözlerine görä hilegärler ilki bilen öz haritlaryny köplenç tmcars.info sewda saýtyna yerleşdirýärler. Soňra olar haritlary gyzyklama bildirýän adamlara imo messenger arkaly haritlaryň goşmaça suratlaryny berip ardan bahadan kepillikli eltip bermek hyzmatlarynyň hem bardygyny aýdýarlar. Hem haritlaryň bahasynyň hem de kargonyň töleginiň bazar bahasyndan birnäçe esse pes bolmagy alyjylarda şüphe edýär. Ýöne hilegärler köp halatda ynama girmegi başarýar. Haritlaryň suratlaryny Imo Messengery arkaly iýberdiler. Biz hem suratlardan özümize gerek şaýsepleri we smartfonlary saýladyk. Aýdylan pullary satyjylaryň salgysyna uğratdyk. Olar pullary alanlaryndan soňra telefonlaryny hem öçürüp ýitirim boldular. Şeýlelikde haritlardan da pullardan da derek bolmady. Diýip Balkany alyjy öz tejribeleri barada gurrun berdi. tmcars.info saýtynyň hemde imo reklamlarynyň peýdalanýan kezzaplar online hödürleýän galp haritlarynyň töleglerini kabul edip almakda sewtara taksi sürüjileriniň hyzmatlarynyň ýa-da belligi alınmadyk resmi däl kargo hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Ýok, harity satmak üçin 30 götürümden 50 götürmeçen arzan baha hödürleýärler diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Ýa-da ýylyň başyna 1-4 ýanwar aralygyna Türkmenistanyň iň ýeri online sewda we bildiriş portallarynyň biri bolan tmcars.info web saýty wagtlaýyn ýapyldy. Saýtyň ýapylmagy sosial ulgamlarda dürli çaklamalara we özara pikir alışmalara ýol açdy. Ýöne 4-nji ýanwarda saýt gaýtadan dikeldildi. Ýöne saýtyň administratorlary wagtlaýyn ara kesmäniň sebäpleri barada beýanat bermedi. Balkan welaýatyna işleri ýaýwanlanyp barýan hilegärler diňe bir haritlary däl käbir hyzmatlary hem hödürleýärler. Meselem 2023-nji ýylyň dowamyna käbir kezzaplar online bildiriş ulgamlaryna özlerini siýasatçylyk gulluklarının hyzmatlaryny hödürleýän kompaniýalar hökmüni tanışdyryp aldyğı ýoly bilen adamlaryň pullaryny alypdyrlar. Olar Russiýa we Türkiýe ýaly döwletleri wiza açdyrmagy kömek bermegi wada berýärler. Soňra bolsa adamlaryň pullaryny alyp ýitirim bolýarlar. Mälim bolşaýal Türkmenistany dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň hemde giň ýaýran işçilerin arasyna köp sanly raýatlar eklenşigini Türkiýe we Russiýa ýaly ýurtlara çykmagy ýykyn edýärler. Raýatlaryň çykargysyz galmagy galp syýasatçylyk agentlikleriniň işini rowaşlandyrýar. Türkmenistan internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakyna Türkmenistanyň kanuny 2014-nji ýylda kabul edildi. Bu kanunçylyk ýurtda internet hyzmatlarynyň edilmegini düzgünleşdirýär. Türkmenistanyň internet ulgamy özüniň haýal tyrligi we kymmat bahasy bilen tanylýar. Şeýle-de häkimetler internet ulgamyna berk gödegçilik edýär.